Türkmen halky gadymy döwürden beri senetçiligiň dürli görnüşlerine meşgulanyp ony sunugat derejesine ýetiripdirler. Onuň esasy uğurlarynyň biri agaç ustaçylygy bolup, oňa halk arasynda netçarçylyk sunugaty diýilip, ony bagtyar döwrümizde giňden dabarlanyrmakda. Arkadaşly gahman Serdarmyň ýol başlygyna nusgulyk işleri amala aşyrylýar. Bugünkü günde gadymy nusgalary gorap saklamak gözelligiň üstüne ýaş nesilden kalbyna milli gymmatdyklamada bolan söýgüni döretmek, dördüjülük ukyplaryny, ezberlerini artyrmak uğruna ýurdumyzda giň ýarymly işleri ýola goýulýar. Dördülýän giň mümkinçiliklerden ruhlanan Mary welaýatynyň Gökil Bazar etrawyna da gadymy we müdimi mirasymyz bolan agaç senetçiligi, ýagny netçarçylyk sunugatynyň iňçe sirlerini ýaş nesillere öwretmekde nusgalyk işleri alınıp barylýar. Ezbereli usulları qaragaç, derek, arça, xoz, çınar, tut, erik, taliyali, yerli ağaçları öz işlerine ulanıp, ağaçlarına saylanışını, işe tayalanışını, çeperçilik bedeglerini ösüp gelýän ýaş nesilleri öwretmekde dürüjülükli zähmet çekýärler. Ağaçların gizi oýulyp döredülen nağışlaryň şekillen ýatalşyny, atlandyryşyny halkymyzyň geçmiş taryhy, milli medeni aýratynlyklary, ruhy dünýäsi öz beýany tapýar. Halkymyzyň netçarçylyk sunugaty gadymy döwürlerden beri özüniň mazmuny, çeperçilik kemilligi, köp öwüşünligi bilen beýleki sunugatlardan tapawdanyr. Zehinli usullary ähli döwürlerde agaç tütünlerini, gapydar derwezeleri, penjireler, saz gurallary, sanlyklary we birnäçe agaç önümlerini ýasamak bilen binagarçylykda, nakkaşçylykda hem özü ukyplaryny görkezipdirler. Häzirki wagtda hem türkmen netçarlarynyň nipislik bilen taýýarlaýan agaç önümleri halkymyzyň durmuşynda giňden ulanylýar. Olary ekrançylykda peýdalanýan zähmet gurallarynyň hojuluk esbaplarynyň dürli görnüşlerini agaçdan taýýarlap halk köpçüligine ýetirýärler. Bagtyar döwrümizde de ýurdumyzyň elinden dürdükleýän usulyň ýataýan sanlyk, aştaqda oklaw, çemçe, susuk, dürtgüç hemde beýleki esbaplaryny halkymyzyň islegi barha artýar. Öz işini ihlasy usta sünnälenip taýýarlaýan işlerine ýaşy arzularyny hemde ihlasyny siňdirip, halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň toý bayramly günlerine täze önümler bilen sowgatly barmagy maksat edinýär. Biziň bagtyar döwrümizde arka geçip gelýän netçarçylyk senedi hasam kemilleşdirilip, agaçdan ýasalýan dürli önümleri döwrüp öwüşgün çaýlýar. Bu bolsa arkadaşly gahryman Serdarmyň ýol başlygynda milli mirasymyzy dikeltmek, ony dünýä ýüzüne tanatmak hemde etmek boýunça alınıp barylýan giň ýarymly işlerini datly gösterim. Halkymyzyň milli gymmatlyklaryny, baý medeni mirasyny dünýä ýüzüne dabarlandyrmakda hemde geljek nesillere miras galdyrmakda nusgalyk işleri durmuşa ornaşdyrýan gahrymany arkadamyza hemde hormatly prezident we alkyş sözlerini aýdýarlar.